Türkmenistanın edari kərxanalarında nova novatakı gedək poliyona liyarə. Bu gedək marvelayitinin büccət işərləri sevittə qoğuça eklən meydanlarda otov işlerini geçirmək üçün pul verməyə mecur və Bu yadayların cikməcikliklikləri barada adatlıq radiosunun xabarçısı sevittən maglumat berdi. Onun sözlərinə ərə şunlər qoğuça meydanlarında otov yanı olorun düyübünü yumşadıp, olorı xaşal otlardan arasalayış işleri geçirilib başlandı. Bunun bilen bağlı idari kerhanaların yolbashçıları işyerlerden pul toplamak işine him girisdilere. Bu ýyl bütçeçiler paxta otug möhtüm üçin edaranyň gowrumyna görä 40-50 mana tapşyrmaly etdiler. Dip marlı bütçet işgäri anonimlik şertinde 13-nji maýda gurrun berdi. Bütçet işgärläriniň ençemesiniň sözlerine görä häkimetler her bir edara kärhananyny adyndan 5 adam hakyna tutma we olary otog işlerini geçirmek üçin gowça meýdanlaryna iýermäge him borçly etdi. Her yeksen bögünü her bir gowuçy meýdanynda 10-15 taýny haqyny tutulan isgär islemele edildi. Olary her gün üçin 20-30 manat haq tölenýär. Olara gözüçülük etmegi ise idara kerhanaların bastıklarının hut özlerine tavsırıldı. Olar yeksendi günleri pahtı meydanlarına aylan yarlar. Dip budget işgari aytdı. Şol bir wagtda habarçymyz goçu meydanlarynyň aglabasynda paltanyň düýbünden göwgermändigini hem habar berýär. Paltaçy käreneçiler habarçymyz bilen söhbetdeşlikde muňa sebitdi, ýeti suw ýetmezçiliginiň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Ekilen tohumlaryň hiliniň juda pes bolmagy hem muňa täsir etdirýän faktorlaryň biridir. Dip marlı kərenəçlərin biri anonimlik şərtində gürrün berdi. Yatlatsaq adatlıq yurdun dürlü ki, köş olsanda marveli vapel aitlərinə qabarçıları buğday və qoğuça meydanlarında yiti su yetməçilik və bu pudoqdakı para berimbarada son qaylarda ençəməgədə kabar verdilər. nda dayhanlar dineə yolbaçıları yüzllerü manat para veren kərinəçlerin ekin meydanlarının özüş toğuuna tutulayandığını aydıp vəhmetlerinin puca çıkmaından ve dövlete berili çıkmaktan hova yerların yandıklarını gururrun beriptiləri adadatlık yokorda beyan edilen yağdaylar şolandı ücrett iyi iş işərlerinden yığınanalayan pullar barada yerli həkmetlerden maglumat mahlumat yakımintari alıp bilmedi son kaylarda adadatlın havaçıları yurt rahhitlarından husususan da bücet devlet ve telekeçilerden dürlü maksatlar için iyidik derli pul yonaliyandı ve arada haber veriyerler. Şöpteğinin başında Balkandaki ve Marda kabarçılarımız hakimiyetlerin tədə meccidleri kurmaq üçün büccet işerlerinden ve telekeçilerden pul yonaliyandı ve arada mağlumat verdiler. de Marvelayetinin Qarom etrafının hakimiyetlerinin zeykeçleri kazmak ve arasalamak üçün yaşayıcılardan çolsandı telekeçilerden ve kerenneçilerden pul yonaliyandı Kim mälim boldy? Şuunlar orta mektevi tamamlayan okuçuların enataları son can davaralar üçün mümlör manat koşmağa mecur olyan olsa, geçen ayın ahirinde mektep remontları üçünde de 40-100 manat aralığında pul vermeli boldular. Hekmetler, rayetlerden yığınalyan bu pullar ve oların ilata yetiriyen təsirlər var adı açı çan çıkış bilen Adatlıq bilən söhüttəş olan mektep molimlarının və yokoru kucaylarının studentlərinin enç Özlərinin yığınalyan pullar sebəpli ýylyň adynyň 3 aýynda aylıklarının ýa-da talip haklarynyň diňe ýarsynyň özlerine galyandygyny gürrüň berdi. Häkimetleriň ilatdan hususan da büdjet işgärlerinden ýidigderli pul ýygnamak çäresi ýurtda dowam edýän ýetä ykdysady kynçylyklaryň adyk ýeter ýetmezçiliginiň we bankamatlarda nagt gutçylygynyň arasynda barha köp maşgalanyň gurpdan düşýän mahalyna gabat gelýär.